toyçy. Sesin öz sesinmi ya bilbilinki, saygaryp bilmedim dinlämde ilki, öz watanmyň hemde bu türkün halky, hayran alışırın sesine toyçy. Goşgyny okayan, süýji owazly, ha süýji okayan, mukamyl sazly, açyk göwnlüsüň, özüň bir sözli, tutulýan toýlaryň bedew toyçy. Sunut ýaýlasynda öçmeziň var, öň sesiň eşdenler bolar saňa zar, ýat bir ýurtda adyň, awraýyň parlar, türk bilen türkmeni ankeden toyçy. Ussat tamada sen äwirtlen ýeri, aşyk aýdyň pirim ýanyňda diri, barsaň her ojaga ornuň öý töri, münasipsiň sylaw, hormata toyçy. Toyçy hekim diýsen, ýaşlary tanar, bu sunat ýolunda sen beýit çınar, beýis waspyň edip özüni synar, waspyňa az geler sözlerim toyçy. Vatanım, ata yurdum, ediz mekan diyarım, ençe yıllar toprağına zar vatanım, yat yurtta gezsemem, kalbimde barım, Türkmenistan atlı ediz vatanım.